Aşgabatyň häkimetleri şäherdäki zir-zivil dökülýän çelekleriň daş töweregine gözegçiligi ýene güýçlendirdi. Bu ýerlerde nowatçylyk çekýän paýtagtyň arassaçylyk gullugynyň işgärleri azyk gözleginde zivil dörmäge gelen raýatlary gowýarlar. Bu waka ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda paýtagtda we welaýetlerde zivil dörýän adamlaryň köpelýändigi barada Azatlyk radiosyna ýzyna gelip gowşan maglumatlaryň ýa-ýanyna gabat geldi. Şu günler Cemaat Hocalygy Müdürligine de işaratçylyk işgärleriniň paýtagtyň etrapçylaryna kytas ähli zibil çelekleriniň ýanyna görse bolýar. Olar mätäç adamlaryň zibil dörmeginiň öňüni alýarlar. Arassaçylyk işgärler bu adamlar gelen badyna olary çelegiň ýanyndan gowýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga da bu işgärler etrapçylaryň ýaşaýjylaryna plastik paketlere salynan azyk galyndylaryny, şol sanda çörek böleklerini çelekleriň ýanynda goýup gitmegi hem gadagan edýärler. İşgärler ýaşaýjylaryň azyk galyndylarynyň ählisini zivil çelekleriniň içine taşlamaklaryna dikkatli gözegçilik edýärler diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde Mundan ozal köp ýaşaýjy azyk galyndylaryny, çörek böleklerini aýratyn plastik pakede salyp çelekleriň içine taşlaman ýanynda goýýardy. Eklenji hor hojalyklaryň ýaşuly we ýaş kiçi nesli günüň dowamında zivil çelekleriniň daşyna aýlanyp bu paketleri alyp gidýärdi diýip ýaşaýjy belledi. Cemaat Hojalygy Müdürliginiň işgärleri ýaşaýjylara bu çäreleriň sebäbini paýtagtyň şol sanda çelekleriň arassaçylygyny üpçün etmek işleri bilen düşündürýärler. Ýöne müdürlükdäki ynamdar çeşmämiziň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, bu çäreler ýurtda zivil dörýän adamlaryň köpelýändigi baradaky maglumatyň prezidente baryp ýetmegi bilen baglanyşykly. Ýokary derejeli döwlet emeldarlary mätäç adamlardan habarsyz. Ýöne bu ýagdaý güýç gulluklar tarapyndan prezidentiň aparatyna ýurdu dolandyrýan emeldarlara baryp ýetdi. Şondan soňra bu ýagdaýa prezidentiň ýakynda welaýetlaryň we paýtagtyň häkimleri bilen geçiren ýygnagynda degilip geçildi diýip çeşmämiz belledi. Onuň tasdiklamagyna görä ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirilen ýygnakda häkimlere mätäç adamlaryň zivil dörmeginiň öňüne almak we olary çelekleriň ýanyndan gowmak berk tawşyryldy. Häkimlere azyk galyndylarynyň çelegiň içine taşlanmagyny berk gözegçilik etmek hem tawşyryldy. Olar munyň bilen zivil dörýänleriň sanyny azaltmaga çalışýarlar. Sebäbi olaryň köpelmegi hökümetiň ýurtda ýylatyň boleliğin durmuşda ýaşaýanyny baradaky öňe sürmelerini kölege salýar. Dip çeşmämiz belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Aşgabatyň häkimliginden we Cemaat Hojalygy Müdürliginden tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda indi 7 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha gymmatlamagynyň arasynda güderan eklenji agyrlaşýan hojalyklar köpelýär. Bu ýagdaý ýurtda zivil çeleklerini dörüp, azyk galyndylaryny gözleyen, öýlere aýlanyp azyk we sadaka sorayan, dilekçilik edýän adamlaryň hem göz görteli köpelmegine getirdi. Ýurduň dürli sebitlerindäki şol sanda paýtagtdaky habarçylarymyz bu raýatlaryň arasynda gartaşan adamlaryň, ýaş çagaly eneleriň hem bardygyny aýdyp gelýärler. Türkmen hökümeti ykdysady kynçylyklary we ilat arasynda barha köp göze ilýän garyplygy ikrar etmeýär. Häkimetler ýurtdaky işsizleriň we döwletiň maddi goldowyna mätäç raýatlaryň anyk sanyny hem äşgär etmeýärler. Muňa derek häkimetler adamlaryň zivil dörmeginiň, sadaka soramagynyň, dilekçilik etmeginiň öňüne almak boýunça alyp barýan çärelerini wagtal güýçlendirýärler. Geçen ýylyň martynda Aşgabatyň arassaçylygy gözegçilik edýän edarasynyň wekilleri dukanlaryň we restoranlaryň töwereginde çelekleriň zivilden dolýandygyny aýdyp telekeçilere uly möçberde jerime ýazdylar. Olar bu usul arkaly bu ýerlerde zivil dörýän çağalaryň sanyny azaltmaga synanşdylar. Daşoğuz şäherinden etraplara gatnayan uğurlaryň käbirinde minibuslaryň gatnawy doly kesildi. Azatlyň habarçysy Daşoğuzdan Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna gatnayan minibuslaryň duçar bolan bu gadagançylygynyň sebäplerini anyklady. Daşoğuz Saparmurat Türkmenbaşy etrawy aralygynda hereket edýän minibuslaryň gatnawy ýanwaryň başynda besedilipdir.
Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler bu gadagançylyga vilayet häkiminiň ýol hereketine degişli bir ýagdaýdan näýile bolmagy bilen baglydygyny gurrun berdiler. Çeşmelere göre minibuslaryň biri häkimiň baryan gulluk ulagynyň deňinden ozup geçipdir. Yanvarın başında daha soğuzdan Aktyaevski etrafına Häzir Kadi Sapar Murat Niyazov baryan minibus vilayetin häkiminiň baryan ulagynyň ozup geçip Sapar Murat Türkmenbaşy etrafına gatnayan ähli täze minibuslaryň gatnawyna gadaganlyk girilmegine sebäp boldy. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýdýar. Bu ýagdaý Girdeji çeşmesini ýitiren yerli ulag sürüjülerinde we ýolagçylarda nägelelik döretdi. Bu vilayet häkiminiň diýdimzor menmenligi halk üçin uly maddi ýany we közençliklere sebäp bolýar. Dip daşowuzly çeşmeleriň ýene biri aýdýar. Şol wakadan soň Sewit ýolbaşçylary yerli transport ulgamynda işleýän ähli sürüjüleri ýygnak geçiripdir we häkimiň awtologyndan ozup geçmäge hiç kimiň hakynyň ýokdugy eglan edilip, sürüjülere düşündiriş berilipdir. Vilayet häkimimiz ýaş ýigit ýöne ödüni gaty ulum salyp barýar. Minibus onuň deňinden awgon edip geçenigini ähli şäher awtoparkynyň we etraplardaky döwlet taksileriniň, awtobuslaryň we minibuslaryň sürüjülerine ýygnak geçirdiler. Vilayet häkimi sürüjüleri we park ýolbaşçylaryna meniň deňimden hiç bir ulagyň ozup geçmäge haky ýok. Hatda tiz kömek ulagy bolsa-da diýdi. Ýygnakda sürüjüleriň adyna paýyş töller hem aýdyldy. Dip bu ýagdaýa şaýat bolan çeşme aýtdy. Howpsuzlyk galadaları sebäpli anonimlik şertinde gurrundeş bolan daşowuzlylaryň maglumatlaryna görä, Sapar Murat Türkmenbaşy etrap awtoparkynyň ýolbaşçysy we häkimiň ulagyndan ozup geçen minibus sürüjüsi işden boşadylypdyr. Minibus gatnawynyň ýatyrylmagy Daşowu şäherinden Sapar Murat Türkmenbaşy etrabynyň arasynda gatnamaly bolan ýolagçylara uly kynçylyk döredipdir. Netijede halk 140 km çemesi ýolu döwlet bahasy 20 manat bilen vilayet merkezine gatnamak mümkinçiliginiň mahrum olup häzir diňe hususy taksiler ymsapysy günnüz 90 manatdan giç öýlänen bolsa 120 manatdan adam maşyna ýol kirýalýar. Dip daşowuzly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýlede habarçymyz Sapar Murat Türkmenbaşy etrafyndan Daşowuz şäherine we beýleki etraplara awtobuslaryň birnäçe ýyl bäri gatnamaýanlygyny habar berdi. Sürüjüleriň sözlerine görä ýanwaryň başyndan bäri ýola çykman üstü açyk parklarda duran minibuslary gar ýagyş basyp olaryň sanynyň çykmak çüremek ähtimallygy uly. Yerli awtoparklaryň döwlet tarapyndan öpçün edilen bu minibuslaryň arasynda Toyota kysymly awtologlar bar. Daşowuz vilayetiniň awtoparklarynda şeýle täze awtologlardan häzirki wagtda 500 sany minibusyň we 200-den gowrak ýeňil taksi ulagynyň bardygyny çeşmeler habar berdiler. Azatlyk radiosi Daşowu vilayetiniň häkimliginiň wekilleri we Sapar Murat Niyazov etrabynyň awtoparkynyň wekilleri bilen resmi görnüşde gepleşip bilmedi. Minibuslar ila arasynda ören meşhur transport serýetisi hataplanýar. Taksilerden arzan we awtobuslardan has ýygy gatnaýan minibuslar ýolagçylar üçin has amatly bolýar. Hususy transport hyzmatynyň bir görnüşi bolan minibus gatnawy sürüjüler üçin gazanç çeşmesi bolýar. Türkmenistanda minibuslaryň gatnawyna we texniki guratlygyna degişli talaplar vilayetlerde hem de paýtagtda wagtal girdilýär. 2018-nji ýylda Türkmenistanda zawoddan goý berilenine 10 ýyl dolan 8 adamlyk hem de 14 adamlyk Gazel we Hyundai kysymly mikroawtobuslaryň ýola çykmagyna gadagançylyk girdilipdi. Minibuslaryň gatnawynyň wagtal ýatyrylmagy ýylatyň gündelik durmuşyna erbet täsir ýetirýär. Ýurtda jemgyýetçilik transportynyň ýeketäk görnüşi bolan awtobuslar ýolagçylardan hyryndy kyn bolýar we ören seýrek gatnaýar. Türkmenistanda hususy ulagynda paýtaxt Aşgabat bilen vilayetleriň arasynda kirýän sürüjüler indi änewdäki awtodrolgadan hem gowulýarlar. Sürüjüler bu çäräniň özleriniň gazanjyna juda oňaýsyz täsir edýändigini belleýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29-njy ýanwarda paýtaxtdan maglumat berdi. Häzir Lewapdan Mardan ýolagçy getirýän taksiler Ahly vilayatynyň Änew şäherindäki drolga goý bermezden Sebitin Gawerth obasyna saklaýarlar. Ahyldaky polisiýa işgärleri inni döwlet belgesi vilayatlary degişli bolan ulaglaryň Gawerthden aňyry geçmeni ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Dip hususy ulagynda kirýän marly sürüjü anonimlik şertinde gurrun berdi.
Bellesek Türkmenistanda indi 8 ýyldan gowrak wagt bäri döwlet belgisi welaýatlary degişli bolan ahal welaýatynyň daşary hususy ulaglaryň aşamada girmegine ruhsat berilmeýär. Welaýatlardan paýtagta gelýän hususy ulaglar şol sanda kirediýän taksiler aşabadyň 20 kilometr çemesi uzaklygynda yerleşýän änegiň duralgasynda ýolagçylary düşürmeli bolýardylar. Ýolagçylar bu ýerden başga ulaga münüp paýtagtdaky barjak ýerine aşýardylar. Häzir ýolagçylary Aşgabatdan 50 kilometr çemesi uzakdaky Gäwersde taksiden düşürmeli bolýarys. Bu biziň işimizi gaty kynlaşdyrýar. Sebäbi ýolagçylar ulagdan düşüp başga ulaga münmege derek döwlet belgisi Aşgabada ýa-da ahaly degişli bolan taksiler barha köp saýlap alýarlar. Biziň gazanjymyz gün saýyn azalýar diýip marly sürüji belledi. Marly we lewaply sürüjileriň ençemesi soňky ýyllarda hususy ulaglaryny maýyply bolan Aşgabatly ýa-da ahaly adamlaryň adyna geçirip ulaglary olaryň beren ynanç hatlary esasynda dolandyryp kirey edendiklerini hem aýdýar. Ýöne olar geçen ýylyň ahirinde Türkmenistanda maýyply bolan adamlaryň ynanç hatlary esasynda ulag dolandyrmagyň gadagan edilip başlanmagy bilen bu mümkinçilikden hem mahrum bolandyklaryny belleýärler. Öň biz ulagymyzy Aşgabatda hasaba duran maýyplaryň adyna geçirip döwlet belgimizi aga edip adamlary paýtagtdaky barjak ýerine arkaýyn elterdik diýip lewaply sürüji anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda avtolog eýeleri öz ulaglarynyň başga adamlar tarapyndan dolandyrylmagyna ruhsat bermek üçin yerli notariuslarda ynanç hatlaryny resmileşdirmeli bolýarlar. Maýyply bolan adamlar şeýle ynanç hatlaryny ýakyn hostarlaryndan özge adamlara da berip öz ulaglarynyň dolandyrylmagyna ruhsat berip bilýärler. Ýöne Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýylyň noýabrynda şeýle tejribeleriň çäklendirilip başlanandygyny habar beripdiler. Sürüjileriň ençemesi häkimetleriň welaýat ýaşaýjylaryna garşy ýyzyna çäklendirme girdip özlerini ýygyderli agyr güne salýandygyny belleýär. İlki welaýatlara degişli ulaglaryň Aşgabada girmegini tas dolýan ýaly gadagan etdiler. Soňra da maýyplyk boýunça ynanç hatlary esasynda ulag dolandyrmak gadagan ediler. Innem änewi goýbermeýärler we Gäwersden aňry hem geçirmeýärler. Biz özgü ýurduň raýatymy. Eger beýle bolsa, onu döwlet belgisi Aşgabada we ahaly degişli bolan ulaglar hem welaýatlara goýberilmeli däl. Dip lewaply sürüji sözünü jemledi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň aýylgans tragediýa atlandyran Rus dron hüjümi Ukrain Sewit paýtagty Sumy şäherine köp gatly ýaşaýyş binasyna zar borup adyndan 9 adamy öldürdi. 13 adam şol sany bir çağa şikestlendi diýip resmiler aýdýar. Ukrainanyň prokuratura idarasyna görä 30 ýanwar hüjüminde öldürilenleriň arasyna ýaşary 61-74 ýaş aralygynda bolan 3 tane jübit bar. Ukrainanyň adatdan daşary ýagdaýlary boýunça döwlet gullugy halas ediş işleriniň henüzem dowam edýändigini habar berýär. Ukrainanyň howa güýçlerine görä Russiýa ýurt boýunça giýjek hüjüm torkunlaryna urulan zarbalarda Ukraina garşy 80-den gowrak dron hüjümini amala aşyrdy. Dronlaryň aglabasy goranlyş raketalary arkaly urulup ýykyldy ýa-da elektronik signal petiklemeler arkaly ýoldan çykaryldy. Aýylgans tragediýa, aýylgans Rus jinaýatçylygy diýip Zelenski zarba barada aýtdy. Dünýäniň terror boýunça Russiýa basyş etmekde säginmezligi möhüm bolup durýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Resmiler binanyň 4 gatyny 5 kwartiranyň hem de 12 sany balkonyň ýumurlanyny aýtdylar. Zarbada 80-den gowrak penjere we balkonlara zeper ýetdi. 20-den gowrak awtolog täsirlendi. Şeýle bu zarba binada tok, suw we ýylydyş üpjünçiligini bökdüdi. Binanyň girelgileriniň birine gaz üpjünçiligi kesildi. Bradan Suspilniň neşri hüjümne şikat alan adamlaryň arasyna 7 ýaşly çaganyň we 18 ýaşly oglunyň hem bardygyny, ezir çekenleriň hemmesiniň keselhana ýerleşdirilendigini habar beripdi. Sewit dolandyrşynyň başlygy Vladimir Artyuk Sumy şäherine köp gatly bina edilen hüjümüň sagat 10:18-de bolup geçendigini, ýaşaýyş çaýyndan 118 adamyň evakuasiýa edilendigini aýdypdy. Bu aralykda Rus pilotly uçurlar öten akşam Dunay derýasynyň boýundaky Ukrain portlaryna ýene-de hüjüm etdiler. Odessa Info Telegram kanaly Izmail şäheriniň hemde portunyň töweregine bolup geçen partlamalar barada habar berýär. Ukrainanyň howa güýçleriniň serkerdeligi Rus goşunlarynyň 31 ýanwary geçiren gece Ukraina 102 sany pilotly uçur hüjümini guranyny habar berdi. Yerli wagt bilen ýer sagat 9-da çyn Ukraina harablary Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiýew, Chernihiv, Cherkasy, Kirovohrad, Zhytomyr, Khmelnytski, Dnipropetrovsk, Mykolaiv we
Odessa sevitlerine 59 pilotu sonra urup yıktı. Yine 39 drone yerli derecede yitirmedildi. Odessa sevitinin Harvard administrasiyasının başlığı Ali Kiper Rus qoşunlarının Chernamorsk şäherine drone hücumuna 4 adamın yaralananını aytdy. Onun sözlerine göre hücum neticesinde şäher hastahanasına, hususi yaşayış jayına, dolanduruş binasına, dänamarına we yük avtologuna ziyan etdi. Rus güýçleri dronlar, raketalar, dolandyrylýan bombalar we zalp atış raketa ulgamlary bilen ilgiderli görnüşde Ukraina şäherlerini nişana alýar. Köp sanly suwutnamlara garamadan Russiýa özüniň Ukrainaga garşy amalaşdyrýan giňerimli çoluşyny raýat deskarlaryna bil kassaýyn hüjüm edýändigini ret edýär. Muňa garamadan Ukraina resmileri we halkara guramlary şeýle hüjümleri uruş jinayetleri hökmüne kesgitlep olaryň asuda raýatlary, keselxanalara, mekteplere we möhüm deskarlara bil kassaýyn hüjüm edýändigini notaýarlar.